Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 10-njy iýun 2026-njy ýyl. Biziň ýagny Guruji Mejlisiň hemde Milli Halat Ediş Komitetiniň durmuşyny şu gün biz üçin bir gamyly gün bolupdyr. Ol näme üçin onu aýdyp beren. Alaýyk 2 ýyl mundan owal biziň kardeşimiz, biziň ýoldaşymyz, Guruji Mejlisiň en aktiv agzalarynyň biri, Türkmenistanyň gelejegini ýöredip biljek biziň mert ýigitlerimizden biri, Merdan Muhammedow, biziň öz aramyzda atlandyrşymyz ýaly Keminany Türkiýede tutsak etdiler. Şondan soň biraz wagt geçmän ony gömürtük ýagdaýda Türkmenistana ekstradisiýa ýagny alyp gitdiler. Ol ýere barlandan soň o Suud Mejlisi geçirilen ýaly etdi. O nämeden ibaret, onuň şuny size aýdyp beren ýene bir gelip. Şol Kemine dip tutýasa adyny, ýani Merdan bilen Türkmenistanyň içinde kim gatnaşyp eden bolsa, kimde kim şol ejir çeken ýa-da bize ýüz tutan ýurtdaşlarymyz bar, mätäçlik derarly, ýa operasiýamy, ýa bir şular ýaly maşgalasyny, ýa ýetim çaga saklap oturalary, kömek dip uğradylan pullar bar. Şonu şu Kemineň hasabyna uğradylar üçin adamlar getirip şu taýda Kemineň garşysyna o Kemine üçinmi suç jogapkärçiliğine olaryň şekilli şaýat hökmünde. Bulardan soragy edilir, jemi men pikir edýän 20 adam da bar. O şulardan soragy edilir, 20 adamyň içinde bir geň almalýady. Şol kömek bolsun diýip bir agyr maşgala adam söýgelen diýen 8-9 çagasy bar. Şoňa kömek diýip uğradan $5 üçin getirip aşgabada çağırıp getirip şonuň ölüň soragyny diýelim, näme üçin uğratdym diýip. Eger hökümetiň özi kömek etmek islemeýän bolsa, öz halkyna rehmeýän bolsa, halkyň özü bir-birine rahmetip kömek etmäge ukyply we aňyrdan gelýän ata-baba däwimiz şolar. Ine şu zatlaryň üstün basgylap Keminany şu işleri edenliği üçin, neden watan üçin, döwlet üçin, ýurt üçin howply adam diýip many öwürme wasýaly. Aýdylma